Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 22-nji fevralyny aksanyny Türkmenistanyň prezidenti Bahreýnyň padşahy bilen gepleşikler geçirdi. Aştu internet hyzmatynyň tezligini ýokarlandyrylýar. Narxlar bolsa arzan edilýär. 16 ýyllyk iPhone telefon satyldy. Çempionlar Ligasy Realyň önemli ýeňşiýaly habarlar ýetirýäris. Hormatly tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlar gepleşigimizde başlamazdan ozal Türkmenistan Türkiýe ugru boýunça uçur gatnawlary baradaky eň täze habarlary ýetirmek isledik. Gelip gowşan habarlara görä, Türkmenistan aviakompaniýasy we Türk Hava ýolları aviakompaniýasy Stambul-Aşgabat-Stambul ugru boýunça uçur gatnawlaryny her gün, ýagny 7 gün ýerine ýetirip başlar. Bu barada has giňişleýin habary Atawatan habarlar gepleşigimizden tomaşa edip bilersiňiz. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Bahreýnyň padşahy bilen gepleşikler geçirdi. Şu güni hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Bahreýn padşalygyna ilkinji resmi saparynyň çäklerini iki çäkende giňeldilen düzümde ýokary derejeli Türkmen Bahreýn gepleşikler geçirdi. Bahreýnyň padşahynyň Al-Gudaybiýa köşküniň öňündäki meýdançada belent mertebeli Türkmen mehmanyny resmi garşylamak dawarasyndan soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň we Bahreýnyň padşahy Şeyh Hamad bin Isa Al-Halifanyň arasyna iki çäk gepleşikler geçirdi. Onu Türkmen Bahreýn gatnaşyklarynyň esasy uğurlary kesgitlenip, taraplaryň taraplaryny hyzmatdaşlygy ähli uğurlarda işçiňleşdirmäge çalışýanlyklary tasdiklandy. Iki ýurdum liderleri söwda ykdysady, meden insan-perwer ulgamdaky hyzmatdaşlygy ilerletmek mümkinçilikleri barada pikir alşdylar. Iki ýurdum wekili agzalarynyň gatnaşmagyna giňeldilen düzümde geçirilen gepleşikleriň dowamyna Türkmen Bahreýn gatnaşyklaryny mundan beýlekde ösürmek bilen bagly meseleleriň geň toplumy ara alyp maslahatlaşyldy. Döwlet başly Tormaz we Bahreýn padşahy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň käderki ýagdaýlar geljek mümkinçilikleri özara gyzyklanma bildirilýän Sewit hemde halkara gün tertibiniň mühim meseleleri babatda garaýşlaryny beýan etdiler. Merkez Aziýa we ýakyn günnogor sewitinde durnuklugy, howpsuzlygy berkitmek, syýasy diplomatik ulgamda asnaşykly hereket etmek, iki ýurdun tebiği hemde geografik artykmaçlyklaryny nazara alyp, sowda ykdysady, ýalňyç energetika, maýy goýum, ulug logistika uğurly hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek, meden insan-perwer ulgamda ýoly goýulan hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak bilen bagly meseleler Türkmen Bahreýn gepleşikleriniň esasyny düzdi. Aştu internet hyzmatynyň tezligi ýokarlandyrylýar. Narxlar bolsa arzan edilýär. Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapa görnüşli paýdalar jemgyýeti 2023-nji ýylyň 1-nji martyndan ilata berilýän internet hyzmatlarynyň tezligini ýokarlandyrmak we şol wagtda onuň narxlaryny arzan etmek, ýokary tezlikli täze narxnamalary girizmek çäresine badalga berilendigi barada buýsançly habar berýär. Bu barada jemgyýetiň resmi saýtynda belenip geçilýär. Täze girdilen narxnamalara laýyklykda hyzmatyň 1 aýlyk bahasy tezligi 1 megabayt internet hyzmaty üçin 150 manat, tezligi 2 megabayt internet hyzmaty üçin 180 manat, tezligi 4 megabayt internet hyzmaty üçin 230 manat, tezligi 6 megabayt internet hyzmaty üçin 280 manat. Öňe tezligi 512 kilobit internet hyzmatyndan peýdalanýan we aýda 150 manat töleýän müşteriler awtomatik usulla narhyny üýtgetmezden 1 megabit tezlikli internet hyzmatyna geçirýär. Şeýlekem 1 megabit iň tez tezlikli internet hyzmaty bolup durýar. Öň aýyna 200 manat töleýän we 2 megabit tezlikli internetden peýdalanyp gelen müşterileriň narxnamasy awtomatik usulla şol bir tezlik bilen aýda 180 manat narxnama geçirilýär. Egerde müşteri mart we ondan soňky aýlar üçin öňkü narxnama boýunça 200 manat tölen bolsa, onda baýlyň ulga müşteriniň hasabyny 180 manatlyk narxnama geçirýär we galan pul serişdelerini hakyjy hasabyna saklaýar. Ýazarky wagtda täze narxnamaly tezliklere geçmek islegleri barada müşterilerden degişli ýüzlenme arzalary kabul edilip başlandy. Şeýlekem Türkmen Telekom elektrik argatnaşyk kompaniýasy fizika şahslara çäklendirilmedik internet üçin täze 4 we 6 megabit narxnamalaryň girdilendigini, şeýlekem ýazarky wagtda ködürlenýän hyzmatlaryň bahalarynyň arzanlanydygyny habar berdi. 16 ýyllyk iPhone telefon satyldy. Amerikanyň tehnologiýa kompaniýasy Apple'yň ilkinji smartphone online auksionunda $63,000 satyldy. LCG auksion saýty tarapyndan satyp çykarylan iPhone telefony hakyky bahasyndan 100 kymmat bahadan satyldy. Bir ay mundan ozal bu telefon üçin auksionda $2500 teklif edildi. 16 ýyllyk telefony satyn almak üçin geçirilen auksionda 27 adam gatnaşdy. LCH auksion saýtynyň esaslandyrjysy Mark Montero 10 aljynyň auksionuň ahyryna çeldi. Bu telefony satyn almak üçin teklif berendigini ma'lum etdi.
Netijede alıcıların birinin $63.000 teklifi gutornuklu teklip hasap edildi we oňa bu telefon gowşurlar. Ilki başda $599 bahasy bolan iPhone telefonlary 2007-nji ýylda satyba çykarylypdy. Ol 3,5 düým ekran, 2 megapiksel kamera, 4 ýa-da 8 GB ýat we beýleki aýry tynyklar bilen alyjylara köýdürilenipdi. Şu auksionda başga bir iPhone telefony geçen ýyl $39.000 satylypdy. Çempionlar Ligasy Realyň önämli ýeňşi. UEFA-nyň Çempionlar Ligasynyň 1-8 finalyny ören çekeleşikli we gyzykly dowuşçuklar geçirli. Bu kubagy iň köp gazanan Ispaniýanyň Real Madrid topary mehmançylykda Angliýanyň Liverpool toparyny 5-2 hasabyna ýeňip, önämli ýeňşi bilen enneki tapgyra çykmagy uly mümkinçilik aldy. Angliýanyň güýçli toparlarynyň Liverpool özüniň meşhur Anfield stadionuny Real Madrid toparyna kabul etdi. Dowuşuň 24-nji minutynda Liverpool 2-0 hasabyny öňe saýlandy. Ýöne şondan soňra Ispanlaryň şah kluby Karim Benzema we Vinicius Junior bilen hasaby düýp götürýärdi. Bu dowuşçukda her iki toparyň derwezaçylary Thibaut Courtois we Alisson Becker ýaly ýalňyşlyklar goýberdi. Liverpool toparynyň 4-nji minutda Nunez we 14-nji minutda Mohamed Salah tapawutlandy. Real Madrid toparyny bolsa 21-nji 36-njy minutlarda Vinicius Junior, 47-nji minutda Militao we 55-nji 67-nji minutlarda Karim Benzema tapawutlanmagy başardy. Çempionlar Ligasynyň beýleki dowuşçugyny Italiýanyň Napoli topary mehmançylykda Eintracht toparyny 2-0 hasabyna ýeňdi. Ine mehriban müştaklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan barat. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem Blakin, Türkmenistan Russiýanyň strategik hyzmatdaşy. Türkmen döwlet binagarlyk guruluşyk institutynyň täze binasy gurular. Gazak Türkmen serhedinde online nowat hyzmaty işläp başlar. Baku Türkmen başy Baku aralygyny ýük ulaglarynyň daşaş bahasyny arzanladar. Türkmenistan Merkezi Aziýa Ýaponiýa işäwirler dialoguny gatnaşdy. Guljamal Taýliýewa sunugat durmuşa bolan köwesin ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden ene kysanda görüşýänçek, hoşda bolun.